Esenlikler ildeşler. İldeşler hoş geldiňiz. Kardeşler sizem hoş geldiňiz. Bugün 8 mart. Bütün dünya zenanlaryň günü. Bütün dünya işçi zenanlarynyň günü. Öz adymdan we Milli halas ediş komitetiniň azyndan adyndan TAGA guramasynyň adyndan bütün dünýä zenanlaryny we Türkmenistanyň zenanlaryny sekizinji mart bilen gutlaýan. Ine bu gün kärdeşlerimiz bilen bir ara geldik. Şu sekizinji mart baýramçylyk diýes aslynda, baýramçylyk diýes de ýöne aslynda bir hatyra güni sekizinji mart. Şu sekizinji martyň taryhy, jemgyýetimizde zenanlaryň orny, Türkmenistanyň jemgyýetinde biziň türkmen zenanlarynyň orny, şular hakynda gürrüňdeşlik geçireris. Kim söz aljak başda sözi kime berin? Men sesim açyldymka? Geldi, açyldy. Söz size berin bakalım. Hoş geldiňiz. Hoş bolduk. Salam ýurtdaşlarym, kärdeşlerim, ähli Türkmenistanyň, ähli dünýäniň zenanlary. Ýetip gelen sekizinji mart baýramyňyzam gutly, mübärek bolsun, düşümli bolsun. Käşge 60 manat Türkmenistanyň içinde aýal-gyzlaryň mertebesini peseldip, beýle oýun oýnan ýaly edip 60 manat bermesediler. Gaty şo ýerleri bizi gaty gynandyrdy. Bir baý döwletiň halky garyp döwlet bolsa-da 60 manat bular ýalak beýle bir mertebesi peseltmesine gaty gynandyk. Indi nesip bolsa täze Türkmenistanda, täze Jumhurýetimizde zenanlaryň mertebesi gaty beýik boljakdyr. 60 manat däl, 60 dollaram az görüljekdir zenanlarymyza. Zenanlar baş täjidir, bir öýüň diregidir. Öýi öýi elde tutýan zenandyr. Çaga dünýä getirýändir. Hemme zatda goşandy gaty uludyr. Şoň üçin hem Türkmenistanyň prezidenti neme bolsa-da prezident diýerler-dä, ýogsa hakykat prezidentem däl, basybalyjy näme diýer, goşa dyrnak içinde. Prezident sen ýasama bolsaňam, ýalan prezident bolsaňam munyň gaty uýat boldy. Gyz zenanlarymyza 60 manat rowa görmäň gaty uýat boldy. Daşyňyzdan biz utandyk. Türkmenistanyňam abraýyny goýmadyň. Gaty uýat boldy. Zenanlarymyz sekizinji mart baýramyňyz bilen gutlaýan. Ýüzi garaçylygam prezidentiň ýalan prezidentiň goşa dyrnak içindäki hökümediň özünde galsyn. Diýjek sözüm sözlemäne söz tapamak men şulara. Ýöne täze jumhurýetde bular ýaly zat boljak däldir. Şoň üçin halk bolup birlikde esasam zenanlarymyz aýaga galyp Täze jumhurýetimizi dikeldeliň. Bolmasa 60 manada özümizi rowa görmäliň. Gaty aýyp bu. Ýene bir gezek sekizinji mart baýramly baýramyňyz gutly bolsun zenan doganjyklarym. Sag boluň Bahar hanym. Ine şu ýerde 60 manat dediňizde 3 dollar bolýar dollar bilen. Ine dünýä boýunça dördünji ýerde durýar dep Kükräňe böyle urup näme diýede Türkmenistan gaz boýunça nebit boýunça dörtünji ýerde baýlygymyz bar diýe. Ýöne utanmadan bütün publika çykyp 3 dollar sowgat berdik diýe. Ýa bizäriň ýani mertebemiz gyz gelinleriň ýani nämesi orny şumy jemgyýetdeki ýani 3 dollara my laýyk? Sen gelin gyzlar. Ony hem Türkmenistanyň prezidentiniň ýa Arkadagyň sowgady diýerler. Näme Arkadag jübüsinden alypmy, aýlygyndan alypmy berýär zenanlara, gelin gyzlara puly. Hazynanyň pulundan ýa öz pulumyzdan. Öz pulumyzdan özümize sowgat berýärler. Onam utanmadan ekrana çykyp aýdýar. Ine şuň ýaly. Gynansam bizleriň yönetim goşa dyrnak içindeki bizleriň gyz aýal gyzlarymyzyň zenanlaryň hiç awraýy hiç mertebesi ýok Türkmenistanyň içinde ýurtumyzda öz ýurtumyzda. Başga sözi kime berin? Kim aljak sözi? Söz aljagyňyz, ha, Aziz. Aziz kardeş söz, sözü size berin. Leýla hanym indi siz garaşyň. Sag boluň, sesim gelýärmikä? Hawa, gelýär. Birinjilik bilen hemme dünýä zenanlaryny we biziň kärdeş zenanlarymyzyň sekizinji mart zenanlar güni gutlaýan. Täze Türkmenistanda görüşmek dilegiyle diýip gutlaglarymy kabul ediň. Ondan sonra Men bir nämä üns çekmek isleýän-de. Biziň häzirki terror toparyň gün geçdikçe özüniň terrordygyny öňem bilýärdik-de, gitdigiçe, gün geçdikçe her bir hereketi bilen subut edip gelýär-de. Ýaňy aýdylyp geçildi, şonlaryň birisi zenanlarymyza berilýän sowgat pul hökmünde üç dollar bul mesele pulda däl asyl mesele zenanlaryň abraýlygynyň depelenmeginde ýagny bu meseläni şeýdip goýmagymyz gerekdi näme üçin zenanlaryň abraýlary düşürilýär diýen soragy soramaly bizde bolmasa onlaryň beren puluny bersede bermesede ihtiýajymyz ýok diýeýin. Ikinji aýtjak zadymam şu gurujy mejlis ýa-da terror topary biziň zenanlardan gaty gorkýandyr. Men muny has gowy göz ýetirdim diýeýin. Hakykatdan hem biziň zenanlardan gorkýanynyň sebäbi, ýa bir sebäbini aýdyp geçeýin. Bizde hemme erkek oglanlar bilýändir. Maşgalada erkek bolmaly, aýalyňa aýdanyny etdirip bilmegiň gerekli. Ýalak böyle ýörite köpçülikde aýdylmasa-da oglanlarda ýa-da nemelerde uýgulanýan bir neme bardyr. Aýal kişi araplardanam gelýär bir tarapdan-da, ýöne imperiýada muny ulanýar biziň garşymyza. Sebäbi aýal gyzlardan gaty gorkýarlar. Indi Aýal maşgala ojagy tutujak maşgalany berk saklap duran esasy sütün boldugy üçin muny ýörite neme etýärler. Indi hemme kim bir aýakdan däl, muny uýgulamaýanlaram bar. Ýani bu neme aldawa gelmeýän ýigitlerimizem bardyr. Onlary aýdamok, ýöne köp jahyl goýlan ýigitlerimiziň zenanlara garşy neme edilýändir. Ýani öz nemesinde näme öz ýagyny özüň gowur diýen ýalyk etýärler-de. Öz maşgala ýan ýoldaşynyň üsti bilen kontrol edýändirler. Şunlary aýdyp geçeýin sag boluň. Sag bol. Ine sekizinji mart ýaňy aýdyp geçdik başda işçi zenanlaryň bellenilýän güni dedik. Ine biz Türkmenistanyň içinde wagty bu taryhy bilmeýärdik. Taryhy wakany. 8 martyň näme sebäpden 8 mart güni bellenýär? Näme üçin? Ýani bir zat bu taryhda bir näme bolup geçendir-de bu gün bellenýär. Şu zatlary bilmeýärdik esasy nämesini. Ýöne ine Türkiýä çykan Türkiýä gelen soň ýurt daşyna çykan soň bu zatlary öwrenip başladyk. Bizlerem ine häzir Türkmenistanda nähili 8-nji mart desek, uly bir dabara, baýramçylyk edýärler. Aslynda hatyra güni. Şu güni taryhda häzir içiňize aýdyp berersiňiz bu zatlary men detalyna girmeýin. Näme şu öz haklaryny sorap protest eden zenanlaryň güni. Şu wagty bir nähili desem öz haklaryny sorap çykany üçin ölen ölen zenanlar. 129 zenan ýanyp ýakypdylar şu zenanlary. Şular hakynda soň şuny az Arslan ildeş size söz berin soň näme yzyny aýdyp dewam edip gitjek. şu hak sorap nähili haklarymyz bar, nämeler bizleriň ýagny jemgyýetdeki, ýaňy başda aýtdym jemgyýetdeki ornumyz dedik. Şular hakynda soň okap berjek. Arslan ildeş size berin sözi. Sag boluň Ümde hanym. Esenlikmi Oguz ilimiz. Şuň ýaly giriş edin. Ilki bilen zenanlar şu çaýhanadaky kärdeşlerimiz sizi bu aýgytly gülli bir ýatlama günüde bir edermen zenanlaryň güni bu. Işçi zenanlaryň güni. Bu günüňiz bilen hemmäňizi gutlaýan kärdeşlerim. Ýurduň içindäki yzymyzda garaşyp duran ýakyndan, uzakdan garyndaşlarymyz, tanyş-bilişler sizi-de gutlaýan. Hawa, dogry belläp geçdiňiz Sümde hanym. Ýaňky bir tragediki ýagdaýda bolup geçen nimeleriň üsti bilen sekizinji mart sekizinji mart bolupdyr-da, emma bize bu zatlar öwredilmändir. Sebäbi munuň taryhyny, bu zenanlaryň edermenligini, bu zatlary SSR döwri öwredilen bolsa, SSR-de şo döwürde hiç kim pagta ýygyp ýöremezdi. Aýal-gyzlar, gelinler muň ýaly azap işlerde ýöremezdiler. Bulara o motiwasiýa boljakda hakyny soramaya, talap etmeye. Ýagny bu zatlary şonuň üçin öwredilmedi. Bizler olar üçin gul bolupdyrys-da. Orslar üçin şonuň ýaly. Onsoňam şu gelin gyzlarymyzy biziň türkmen zenan gelin gyzlarymyz biziň üçin dünýäde iň güçli zenanlardyr gelin gyzlardyr biziň üçin. Hawa. Ondan soňam şu biziň gelin gyzlarymyzyň şunuň ýaly baýramçylygyny ýa şu hak hukugyny bermän kesip duran biziň aramyzdan çykan dönüklerimiz barda. Ýaňky ýaly üç dollara baha kesen bolup. Biziň zenanlarymyzy kemsidip otyr aslynda bu üç dollar sowgat däldi. Bular indi şuň ýaly eden etdiligine bizer sessizmi galmaly ýigitler. Biziň enelerimizi ýaňky ne medisinski hyzmaty bardyr, ne-de şunuň ýaly bir baýramçylyk gününde bir hoş wagtyny geçiren güni ýok ýa ýeri ýok. Garaz biziň enelerimizi kemsidip durlarda şu režim, şu sistemadaky oturanlar. O görseň baksaň bularam bir eneden doglan diýip aýdýaňyz, aýdylýarda. Hakykatdan hem olar hem bir ene dogandyrda, emma bulara men haýran galadan ýerim şularyň hem öz aýal doganlary kösenip Türkiýede ýetimçilik edip ýör. Bular şoňa seretmezden hem ýene-de öz aýal doganlaryny kemsidip ýörler-de, režime hyzmat edip, sistemasyny gorap. Şu şu taýlara ýa çuňňur-çuňňur giresim geledi. Nähili adamlar bular? Nähili düşük adamlar? Biziň gelin-gyzlarymyzy horlap ýörler. O, pikir edip görüň, şu dereje düşük adamlar e, bir garyndan çykan aýal doganyňa bir rehmiň geler-ä, olar çagasyndan aýralykda durmuş çekip ýör. Nähili siz erkeksiz? Sizem ene dogurdy. Bu öz eneňizi şunuň ýaly baýramçylyklardan mahrum edesiz. Hak hukugyndan mahrum edesiz. Şeýdip şulary aýdyn dedim. Dogry, sag boluň. Aýdan zatlaryňyza goşjak zatlarym bar. Leýla hanyma söz berin. Leýla hanym mikrofonyňyz öçük. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Umyda hanym sag boluň. Ekrana näňize çakyrganyňyz üçin bizenem efiriňize. Salam ýurtdaşlar, aýal gyzlarymyz Türkmenistan, Özbekistan, bütün dünýä aýal gyzlarymyzy sekizinji mart baýramy bilen Täbriklimem menem. Bu baýram baýram emes eken. Soň bilip ýürüpmiz bize bu näni. Bu kynançly gün eken. Eşidip otursak, ana nirde Amerikadamy? Fransiýadamy? Nýu-Ýorkda. Nýu-Ýorkda 130 aýal-gyzlarymyz hakyny talap etgeni üçin ine şunday ýakyp berilgen ne eken gynançly gün eken-de. A bize ýürüpmiz bulany 3 dollar berdi diýip guwanyp, ana şunda etdirip ötürebergen ekenmiz. Bir ýakdan dym gaty gynançly. Bu 3 dollar berip durgan adam gaty gynançly. Bu aýal-gyzlarymyz hakyny talap edip ýanyp gitgen adam gaty gynançly gün eken-de. Ana şunday üçin şuny bilen sizeni aýal-gyzlarymyz indi güçli, güçli bolgan eken o wagtlarynda hakyny talap edip bile dogan ne bolgan ekenler? Agzy bir güçli aýal bolgan ekenler. Bizeni hazyrgy aýallarymyz güçsüz bir ajiz hisaplanyp durupdy. Görünip durupdy. Ejizligi şördenem görünip durupdy, ine 3 dollar berip durupdy bu dep, ne degen kuwanyp ýürüpdiler. Ne degen başy asmana ýetip durupdy. Özlerini depelenip aýakasty bolup durganyndan habary bolmyn durupdy aýal gyzlarymyzy. Muňa den ne indi bizäni býujet işgärlerine berilgen pulla beriledi ýagşy, sadikçilere, mekdepçilere beriledi. Işlemeý oturgan aýal gyzlarymyz ne? Ne o göredi? Bu 3 dollar dollaram ýok olara. Gaty gynançly. Bize ýaman aýakasty bolduk. Başga ýurtlara çykyp getsek hem aýakastymyz, özümizi ýurtumyzda da aýakastymyz. Lekin bizäni ýurtumyz dördünji ýerde duradygan baýlykda, dördünji ýerde duradygan bir Türkmenistan degen ýurtumyz bar eken. Bizäni habarymyz ýok eken. Dördünji ýerde durjakyndan. Häli indi bilip ýörüpmiz. Bu Haramkuly Berdimuhamedow aýtgandan soň bilip ýörüpmiz bu zatlarny. Şundyn baýlykymyz bar eken, ýene dam bizere ne üçin bu 3 dollar berip goýady bu aýal gyzlarymyza ne üçin işlemegellere bermedi. Bu ýerde bize bulany özleriden aýaldan dünýaga gegen. Özlerinem aýaly bardyr, özlerinem aýal doganlary bar, agtyklary bar. Bularam bizere goşulyp aýakasty bolsun. Aýakasty bolup durupdylar. Hawa. Ana şunuň üçin bu söz bizde köp şunuň üçin biraz kısa-kısa näme etsek. Ben şöyle bir belli. Aha, rahmet, sag boluň. Şu ýerde ýaňky Arslan kardeşimizin bir aýdan sözi bardy. Men gaty näme etdi şu söz. SSR döwründe bizler gul ýaly görýärdiler dedi. Ne şu ýerde taryhda bir Afrikaly, Amerikaly bir zenan bar eken. Gul maşgalada doglan, gul bolup doglan. Şunuň eden bir edermenligi bar, şuny okap geçeýin. Harriet Tumban Amerikanyň taryhynda adatdan daşary şahsyýetdi. 1822-nji ýylyň martynda Maryland ştatynyň Dorçester etrabynda gulçulykda doglan. 1849-njy ýylda azatlykdan gaçdy. Tubman, gullaryň erkin döwletlere gaçmagyna kömek etmek üçin ulanylýan gizlin marşrutlar we ygtybarly jaýlar ulgamy, ýerasty demirýolda dirižor höküminde iň meşhuryýet meşhurdyr. Ömrüniň dowamynda 70 töweregi gul, şol sanda maşgalasy maşgalasyny halas etmek üçin takmynan 13 tabşyryk berdi. Amerikanyň Watandaş urşy döwründe Tubman ýaragly gözegçi bileleşigiň goşunyň içalysy bolup işledi. Şeýle hem şepagat uýasy we ses beriji bolup, aýallaryň ses bermek hukugyny goraýardy. Tubman 1913-nji ýylyň onunjy martynda Nýu-Ýorkuň Aýrbyn şäherinde aradan çykdy. Ýöne batyrlygyň we erkinligiň nyşany hökmünde mirasy ýaşaýar. Ine, şu gul bolup doglan aslynda. Ýöne näçem bir adamy halas edip bilen. Şunuň bir aýdan sözi bar eken. Bu zatlary şu zat gulçulykdan adamlary çykartmak üçin näme edip bildiň, nämesi etkiledi seni diýen wagty bir adamyň sen doglan wagty gul bolup dogulmadyň, sen gul däl diýip şulary düşündirmek gaty kyn boldy bir adam, ýagny gul adama diýip şu bir näme sözi bar ekende, meşhur bir sözü. Indi men şu ýerde ildeşler bagyşlarsyňyz şuny hem goşup geçeýin, garaşyň biraz. Ine bizleriň türkmen Türkmenistanyň zenanlary ýurt daşyna çykdylar. Näme üçin çykdylar? Çagalaryny, maşgalasyny bakmak üçin çykdylar. Ine şu aslynda bizleriň ine şu Türkmen zenanlaryň ýurtuň daşyna çykan, iş agtaryp iş gözlände ýurtuň daşyna çykan zenanlaryň güni bu gün. Ýöne nämişe diýerler ine Türkiýä çykansoň ýurt daşyna çykansoň Türkiýe däl. Çünki her ýerde bar türkmenler iş gözlände. Çykansoň näme diýerler bizler gaty güýçli Başga milletiň zenanlary bizeniňki ýaly güýçli däl. Näme üçin? Bizler çagalarymyzy, maşgalamyzy taşlap, näçe ýyldan bäri bärde işläp ýörüs. Bizler şuňa daýanykly, güýçli zenanlar diýýäs. Ýöne aslynda bizler güýjümizi, şuň ýaly daýanykly güýçlerimizi ýurtuň içinde watanymyzy, topragymyzy, neslimizi gorap görkezmeli bu güýjümizi. Ine şu ýaňky ine Harriet Tubman şu adamlary öz milletini gulçulykdan çykarmak üçin nähili edermen işler edipdir. Bizlerem şunuň ýaly güýçli bolup öz watanymyzy, çagalarymyzyň neslimizi goramaly. Näme üçin diýende bizleriň borjumyz bu. Çünki o topraklar, watan bizleriň neslimiziň gelejegi, bizleriň mirasymyz, topraklarymyz. Şunuň üçin bizleriň elimizde. Muny hem bizler güýçli zenanlar, güýçli eneler etmeli. Öz güýçümizi daşary ýurtda biriniň gapysynda hyzmatçylyk edip, çagalarymyzdan aýry galyp, ýassyga gözümiziň ýaşyny silmeli däl-de, öz topragymyzda çagalarymyzyň, maşgalamyzyň ýanynda watanymyzy ileri götürmeli neslimiz üçin. Ine şuny ýaly edip bize güýçümizi görkezmeli. Şu ine taryhda gaty güýçli zenanlar bolup geçen. Öz topraklary üçin göreşen. Şulary hazir okap berjek. Ýöne kim elini başda galdyrdy? Aýşegül hanym söz bereýin köp uzatmaýyn-da. Sag boluň söz bereniňize. Esenlikler ildeşler. Sag gurgunmysyňyz mähriban zenanlar. Menem şu günki gün mähriban zenanlarymyzy, enelerimizi, gyzlarymyzy Halkara zenanlar güni bilen gutlaýan. Zenanlarymyza nähili mähirli sözler aýtsaňam az gelýär. Ene söýgüsine taý geljek zat ýokdur. Bu dünýäde diňe ene söýgüsi bilen çaga gülküsi hakykatdyr, meň pikirimçe. Ýöne ýurduň içinde bu zatlary ýurduň şu wagtky ýagdaýynda çagalarymyz nädip gülýär, näme üçin aglaýar? Biz ony görüp bilmeýäris. Enelerimiz çagalaryna nädip mähir bersin? Çagalar ene-ata söýgüsini görmän ulalýar. Niçemir enelerimiz, nesil öndürjek gelinlerimiz gazanç üçin, maşgalasy üçin daşary ýurtda aýraçylykda işläp ýörler. Olary bu ýagdaýa getiren kimler? Türkmen zenanlary ýaly kemsidilýän zenanlar ýokdur. Olaryň nirä barsa mertebesi kemsidilýär. Biziň zenanlar gürbetde işlemeli zenanlar däldir. Olar öýünde çagalarynyň başynda başynda bolmaly, öz öýünden örüp işe gidip gelmeli. Näme üçin gelin gyzlarymyza halkymyz iş bilen üpjün edilmeýär halkymyz. Bu zatlaryň sebäpkärleri hökümet işgärleri öz işini bilmeýärler. Iş bermekden-ä geçen, gaýtam olar bilen ters iş etjekler, zenanlar bilen gorkuzyp başga ýola sürüklejekler. Halkymyza bolsun, ýurdum össün diýýäni ýok, ýog-a bularyň. Edip oturan işiňizden utanyň beýle. Aýdyp otursaň, aýdyp-aýdyp gutaryp bolmaýar. Bir zat diýesim geldi, bizde şahsy güýjüni görkezip dünýä ýüzüne çykan zenan ýok-da. Jemal Saparowa bilen Gözel Şagulyýewany öňe sürüp otyrlar. Olar, olar näme üçin dünýä ýüzi tanamaýar? Meň aklyma gelen zat. Sebäp olaryň edip oturan işleri sahta, ýaranjaňlyk işi bolansoň, olary diňe Aşgabatda tanaýarlar. Men şu taýda sözümi soňlaýyn. Aýdyp otyra zat kän we. Sag boluň. Sag boluň, sag boluň. Jennet hanym, hoş geldiňiz. Malika hanym elini galdyrdymy başda? Malika hanym size söz bereýin. Men şu taýda bir zat aýdasym gelýär. Ine taryhda ýaňky amerikaly aýal barada aýtdyň-da, adyny unutdym. Bizde oguz zenanlarymyz edil şol aýalyň, ol gul bolmasa-da, şol aýalyň eden hereketlerini edip bilipdirler. Bizi näme üçin hor tutýarlar? Biziň näme üçin mertebämizi aýaklar altyna aldylar? Sebäbi biziň zenanlarymyzdan gorkýarlar. Oguzlar döwründe aýallarymyz, biziň zenanlarymyz at üstünde gylyç aýlap kelle kesip ýören, şeýdip topragyny, maşgalasyny gorap bilýän, öz mertebesini gorap bilýän aýallarymyz bolupdyr biziň. Biziň zenanlarymyz hiç haçanam bir pese düşjek zenanlar däl. Şu zatlary bilensoň türkmeniňem ine türkmen halkynyňam beýik milletligini bilensoň ýörite esasy basgyny türkmen milletiniň üstünde oýnapdyrlar. Olaňam içinde has aýaklanyp gaýtawul berip biläýjek dişi ýiti eli uzyn bulaň zenanlary diýip zenanlarymyza hasam basgyny güýçlendirýärler. Onsoň şo halkyň içine-de Ine, erkeklerimize-de şol düşünjäni beýnisine sokýarlar. Aýal senden bir garyş aşakdyr, ýene nämedir, seň gapyňda guluňdyr. Ine, şeýdip-şeýdip kemsidip biziň mertebämiz aýak astyna alyndy. Aslynda biz hakyky güýçli zenanlar. Gutlagymy soňra gutlaryn, men şu aýtjaklarymy unutmankam aýdaýyn. Ine, Ýaňy Umyda hanym belläp geçdiň, ýurt daşyna çykyp biz güýçli diýip aýtýarlar diýä. Hawa, biziň aýallarymyz her bir işi edip bilýär. Başyna baran işini bejermeden goýmaýarlar. O tarapyndan güýçli. Ýöne biziň, ine özüm üçinem geçerli şol, Biz güýjümizi näme üçin öz ýurdumyzy düzeltmek üçin, öz çagalarymyzyň arasynda bolup, şolary bagrymyza basyp söýmek üçin bermedikde, biz näme üçin biz çäresizlik, bu biziň ejizligimiz ýurt daşyna gaýtmak. Şo taýda ber maňlaýyna danym ýok et şol çüýrük döwleti. Ana biz şonda güýçli bolarys. Biz näme üçin çagalarymyzdan aýry ýatmaly? On, 15 ýyl bärde gezip ýörenlerimiz bar. Aňyrda biziň çagalarymyzy zorlap, zaýalap ýörler. Biz o zatlary görüp bilemizok ýa görsegem elimiz uzadan ýerimize şu wagt ýetenok, baryp bilemizok, şoň ýarasyna melhem bolup bilemizok. Biz hakykam öz topraklarymyzy gorap bilsek, öz hojalygymyzy diregi, sütüni höküminde durup, bir ene höküminde ganatlarymyzyň aşagyna alyp, duş garşyňdaky duşmanaň gözüni çokap bilsek, ana biz şonda güýçli bolýas. Biz güýçlüligimizi bir iş etmek bilen, çagalarymyza pul ugratmak bilen güýçlülik duýmaly. Ol güýçlülik däl, ol ejizlik. Seň duşmanyň eliňden gaňryp alyp otyr, seň ähli baýlygyňy, nebtiňi, gazyňy duşmanyňa iýdirip otyr, senem gözüň ýaşyny silip, men onda gidip türkde işläp geläýerin, sen maňa bermeseň berme, meň hakymy dik gaýdan ýalak bolýas. Biz şoň garana basyp almaly. Şo çüýrük döwletem agdaryp, ýerine-de täze jumhuriýetimizi gurup bilsek, ana bizden güýçli zenanlar ýokdur. Bunam başarjagymyza ynanýan bir owuz ganymyzyň oýanmasy gerek. Biz öz hak-hukugymyzyň, mertebämiziň, hak-hukugymyzyň elimizden alyp, mertebämiziňem aýak altynda depelenenligimize düşünsek, ine ýaňky ýurt amerikaly aýalyň belläp geçişi ýaly, biz özümiziň gullugymyza düşünsek, biz oýanarys. Ine şu zatlary düşündirmek kyn. Indem men aýtjagymy aýdaýyn soň çykjak. Sada halkyma ýüzlenýän. Sada eneler o ýalaka Gözel Şagulyýewalar ýaly aýdym aýdyp läle kakyp oslugy ýyljajyk ýerden çykýan ýalakalar elitalara degişli däl. Türkmenistanyň içinde tanadyk tanamadygym ýurt daşynda işleýän ähli türkmen zenanlarymy, enelerimizi, bajylarymyz, uýalarymyz, gyzlarymyz hemmäňizi sekizinji mart baýramyňyz bilen gutlaýan. Bu ine şuň taryhyny ýaňy Umyda hanym aýtdy, eşitdiňiz. Şonam biz ýaly gulçulykda ýören, özüni ezdirmejek bolup, öz hak-hukugyny talap etjek bolup, şo döwlete garşy çykan, hukugyny kim iýen bolsa şolara garşy göreşen 130 sany aýal ýaly bizem şu çüýrük hökümete, şu terror guramasyna, terror toparyna baş galdyrmagymyz gerekli. Sebäbi her bir zat söweşilmeden gazanylmaýar. O 60 manady, 3 dollary gerek däl, ol biziňem bahamyzy şo 3 dollarlyk siz diýdi, islesem siz 3 dollarlyk edibilýän. Islemediklerim onça-da ýok diýdi, ine kä başga ýerlerde berlenok-a býujet işinde işleýän bizde näme iş barmy? Onam ýöne göz üçin şo taýda edaralarda wideo çekip ine alnyna silip görkezmek üçin. Ynha Arkadagy şulara şuny ýaly serpaý. Arkadag bize serpaý bermeliler, Arkadag biz näme bersek şony iýmeli. Hawa. Ine şu zatlara biz düşünen günümiz biz gulçulykdan çykyp öz hak-hukugymyzy talap etmeli. Öz ýurdumyzy azat etmeli. Öz çagalarymyzy şo duşmanyň elinden almaly. Olar biziň çagalarymyzy zorlap, zaýalap ýöresin diýip dogurmadyk biz o çagalary. Ýurt daşynda işläp günde 1000 dollar iberseňem ene mähri ýaly zat ýokdur. Şo mähri soň berip bilmeýäň ol 20, 25 ýaşansoň o çaga. Biz gerek wagty şolara biz ihtiýaç duýan wagty biz ýanynda bolmaly. Şolaň gelejegini goramaly biz ene boljak bolsak. Şulary aýdaýyn. Hemmäňiziňem baýramlaryňyz gutly bolsun esasam täze jumhuriýeti gurujylar zenanlarymyz, boýdaşlarymyz, gyzlarymyz, doganlarymyz, uýalarymyz. Işiňizde başarlar, baýramyňyz gutly bolsun. Indiki baýramlaram nesip bolsa täze jumhuriýetimizde hemmämiz bir sofraň başynda bellemek nesip etsin. Aýdanyňyz bolsun, sag boluň. Siziň hem baýramyňyz gutly bolsun. Şu ýerde ýaňy aýtdyňyz Arkadag sowgat berýär diýip. Aslynda Arkadag diýeniňiz kim bolýar? Halkyň hyzmatkäri. O bize sowgat bermeli däl, o bizleriň özümiziň pulumyz. Şu ýerde söz bermesden öň bir kiçi bir näme ýaňy şu ýerde Malika hanym ýatladyp geçdi oguz zenanlary gahryman oguz zenanlaryň şu oguzly oguz döwründe jemgyýetdeki orny kim bolupdy bular şulary birazjyk okap geçeýin. Aziýa türk tarap taýpalarynyň biri höküminde taryhda möhüm orny eýeleýärler we güçli zenanlar bilen tanalýar. Oguz jemgyýetinde zenanlar sosial we ykdysady durmuşda işjeň rol oýnapdyrlar. Oguzlaryň arasynda güçli zenanlar käbir zenanlaryň käbir mysallary. Hakan Hatun. Oguz türkleriniň hökümdarlygynyň zenanlaryna Hakan Hatun diýýärlerdi. Bu zenanlar bu zenan döwlet dolandyryşynda we diplomatik gatnaşyklarda işjeň rol oýnapdyr. Zerur bolanda urşa gatnaşypdyrlar we halkyň ýanynda bolupdyrlar. Alp gyzlar. Oguz taýpalaryndan esasanam söweşjeň häsiýetli bilen tanalýan zenanlar. Alp gyzlar diýýärlerdi. Bu zenanlar söweşlerde erkekler bilen bilelikde söweşipdirler we edermenligi bilen tanalypdyr. Ana hatun. Ana hatun oguz taýpalarynda maşgalalaryň iň garry we paýhasly zenanlaryna Ana hatun hormat goýulýardy. Bu zenanlar bu zenan maşgalalaryň we jemgyýetleriň ýolbaşçysy we geňeşçisi hasaplanypdy. Gara Fatma. Iň soňky mysal Garaşsyzlyk söweşinde. Uly gahrymançylyk görkezen Gara Fatma, onuň batyrlygy we ýolbaşçylyk ukyby oguz türkleriň güýçli zenan şahsyýetleriniň dowamy hökmünde görmek mümkin. Oguz medeniýetinde zenanlar diňe bir maşgalanyň içinde däl, eýsem, jemgyýetçilik we syýasy durmuşda-da möhüm rol oýnapdyrlar. Bu güýçli zenanlar gaýduwsyzlygy we ýolbaşçylyk ukyby bilen taryhda tapawutlanypdyr. Oguz zenanlary hak ene şu oguz zenanlary hakynda şu taryhda ýazylan atlar. Sözi kime berin başda? Aziz ildeşimiz elini galdyrdy. Şularam okup geçeýin dedim-de, ýatdan çykmasyn. Şuň ýaly güýçli zenanlarymyz bolupdy taryhda. Aziz ildeş, mikrofonyňyz açyk. Bolýa işi bardyr. Arslan ildeş size söz bereýin. Sag boluň Umyda kärdeşim. Umyda hanym. Indi men şu taýda ilki bilen zenanlarymyzyň häzirki şu aýdan sözlerine we Umyda hanymyň okaýan bilgilerine ünsli edip diňläň we many çykaryň ildeşler. Sebäp şu bilgiler, şu sözler, şu düşünjeler Türkmenistanyň içinde ýok. Türkmen halkyndan gizlenýän bilgiler şular. Bir o aýtjagym. Ikinji aýtjagym şu kör motiwasion berilýän düşünjede ildeşlerimiz barda ene biz gürbetdemiz biz gowy iş başarýan ekenik işlep bilýän ekenik agyr iş işlep bilýän ekenik diýip aşak düşünjelerde ýaşap ýören zenanlarymyz siz muň ýaly durmuşa mynasyp aýallar ýa gelin gyzlar zenanlar dälsiňiz. Siz munuň ýaly bir düşük kör motiwasionlara özüňizi aldatmaň. Sizi bilerek şo ýalňyş düşünjäni goýadylar. Ýa sen işlep bilýän ekeniň hiç kim şunuň ýaly işlep pul gazanyp bilen ýok diýip. Siz näme üçin men ýurt daşynda gazanmaly diýip bir sorak beriňä gelin gyzlarymyz. Siz Muň ýaly aşaklykda bir biriniň ýetimçiligine deden zenanlar däl biziň zenanlarymyz. Şuny aýdyn dedim. Hälem Ondan açylmadymy? Mhm. Aziz bir meni jemli men hazir. Başdan sesim açylan bolsa bolýa dowam ediberiň. Mhm. Indi şu biziň ýaňky gelin gyzlarymyzy horlap ýörenlere ýöriş ýörişleri barda erkekler sebäp şuňa. Biziň gelin gyzlarymyzyň horlanyp ýörüşine erkekler sebäp. O şu režimi gorap duran dönükler siz serediň Wagtyňyz gelende eýeleriňiz tarapyndan özleri ýok ededi sizi. Sebäp size şu zady aýdyp bilýär şolaryň dil uzyn ýeri bar siziň öňüňizde. Sen maňa hyzmat etdiň nähili hyzmat etdiň öz bajyňy eneňi satyp durup maňa hyzmat etdiň sen şo dereje düşük adam diýip siziň özüňizi şu režimiň özi ýok ededi eýeleriňiz şony unutmaň ondan soňam Men şu ýigitlere ýüzlenesim geledi-de, ýurdumyzyň erkeklerine. Siziň hem ýurduňyz-a ýigitler. Haçana çenli bu syýasat, bu ýene bir zat diýip bahana tapyp ýörejeksiňiz? Siziň hem eneňiz ýaşap otyr-a şo ýurtda, sizi dogan ene şo ýurtda-da. Nädip siz öz ýurduňyzy goramajaksyňyz, öz eneňizi goramajaksyňyz ýigitler? Men-ä dogrusyny aýtsam ýadadym şuň ýaly ejiz erkek bolup görünmekden. Ol bir namart är bolup görünmekden ýadadym. Ýa meni dogan ene bir namart dünýä getiredan ene däl. Hawa. Ýa bularyň üç dollar berip biziň enelerimizi ýaňky kemsidişlerine serediň-ä. Üç dollarlykmy biziň enelerimiz, gelin-gyzlarymyz? O Türkmenistanyň içinde şu üç dollardan näçe müň sany gelin-gyza üç dollardan berlen bolsa şonuň hemmejiginiň bahasyny alsynlardan öz ejesine bersin. Öz ejeleriniň bahasy şodur näçe million dollar bolsa hem. Biziň gelin gyzlarymyzyň bahasy ýok. Oňa baha kesmäň biziň gelin gyzlarymyza üç dollar berip. O siziň ejeňiziň bahasydyr o. Biziň gelin gyzlarymyz üç dollarlyk däl. Hawa. Gelin gyzlarymyz sizem özüňizi kemsidip aşaklarda ýöremäň. Ikki sany doganyňyz bardyr belkim organda işläp ýörýän. Serediňe size rehmi gelmedi şolaryň. Siziň çagalaryňyzdan aýrylyp kösenip ýöreşiňize rehmi gelmedi. Tamam şu polisiýa işgäri bolmadyk gelin gyzlaram bardyr. Garyndaşyňyzdyr şolar. Belkim obadaşyňyzdyr şolar. Şular sizi kemsidip ýör. Şularyň eli bilen siz şuň ýaly agyr durmuşda ýörsüňiz. Awa bilýän siziňem ýakyp oturany ýok bu beýle durmuş. Alaç ýok diýip bahanalar tapýaňyz. Alaç bar. Siziň her biriňiziň sesiňiz okdur, şularyň maňlaýyndan geçýän okdur. Her bir sözüňiz bir sany dönügi öldüredi. Muny unutmaň. Sesleniň gelin gyzlar. Özüňiz üçin bolmasa-da gelejegiňiz üçin bir sesleniň. Awa. Sag boluň. Sag boluň sizem sag boluň. Jennet hanym size söz bereýin. Sag bol söz bereniňiz. Sesim gelýärmi? Gelýär gelýär. Hoş geldin. Gelýär gelýär Jennet. Menem size we ähli ýurduň aýal-gyzlaryny sekizinji mart Halkara aýal-gyzlar güni bilen gutlaýan. Sesiňiz uzakdan gelýär. Bir minut onda. Indi gelýärmi? Gelýär. Günümizde bu baýrama aýal-gyzlarymyzy gül bilen, sowgatlar bilen baýram diýip bellenilýär. Aslynda bu baýramyň arkasynda gaty pajygaly taryhy ýatyr. Geçen ýylam aýdyp geçipdim taryhy barada, ýöne ýene-de gysgaça ýatlap geçsem gowy bolar. Sekizinji mart gününiň taryhy 1857-nji ýyllara daýanan Amerikanyň bir dokama fabrikasynda Nýu-Ýork şäherinde tekstilde işleýän aýallaryň agyr şertlerde 16 sagat iş günleri alýan aýlyklary gaty ujypsyz we ynsan daşy işledilmegi sebäpli özleriniň talaplaryny dile getirip protestlere çykyp başladylar. Bu protestler aýallaryň işçi arkalaşma aýaklanmasy boldy. Ýöne polisler bu protest ýatyrmak üçin işçileri fabrikada gabadylar we gulply tutdular. Bir saý sebäp bilen ýangyn çykan fabrikada işçileri çykarylmady we diri-diri ýandylar. 146 işçi, onuň 129-y aýallardy. Bu pajygaly waka üçin uly matam tutuldy. 100 müňden 100 müň kişi gatnaşdy bu matamda. Ýöne sekizinji mart Aýal-gyzlar güni diýip derrew bellenmedi. Bu güni halkara gününe getiren Pikiri orta atan ilkinji kişi Klara Zetkin boldy. 1910-njy ýylda Kopengagende toplanan Sosialist Internasional toplantyda Dünýä aýallar gününi bellemek barada pikirini orta atdy. Toplanta 17 ülkeden gatnaşan ýüzden gowrak gatnaşan aýallar bu pikiri goldadylar. Günümizde-de sekizinji mart baýramy bolsa uly baýram edip belleýärler. Ýurdumyzda bu baýramy baýram mynasybetli aýal-gyzlarymyzy onda-da işleýän, okaýan aýal-gyzlara 60 manat möçberinde sowgat diýip berilýär. Eýsem, işleýän, okamaýan aýal-gyzlar deň tutulmaýar. Olara ýok, işlemeýänlere. Gara bazarda bu 60 manat, üç dollar bolýar. Bu bir masgaraçylyk, üstüňden güldürmek bolýar. Bütin ýurt gülýär üstünden. Bir gazak blogeri çykyşy çykyşy bardy bu barada. Türkmen aýal-gyzlara baýram üçin 60 manat sowgat berilýär. Bu gara bazary bilen üç dollar bolýar diýip, bir kilogram et bolýar diýýär. Muny diýmek bilen, şolam tankytlap dur şu ýerde. Ýöne ol hemmä berilmeýänini bilmeýär-de, şony şony aýtmady. Ine bizde samimi sözi kän düşündirilýändir. Kän düşündirilýär-de, samimilik ýok ýerinde fasad bolýandyr, ýagny galp ýasama görkezilýär, aýdylýar. Muny aýtmak bilen ýurdumyzda aýdylýandyr, jennet eneleriň aýagynyň aşagynda diýilýändir. Ine, şu sözde-de samimilik ýok. Näme üçin? Sebäbi enelerimiz, aýal-gyzlarymyz ýurduň içinde gaty kemsidilýär. Aýal-gyzlarymyz okuwda, işlerinde gyzlygy barlanýar. Köýnegi göterip balaklary görmeleri bu bir mertebä degmeklikdir. Aýallar maşynyň öňünde oturmazlyk, maşyny sürmezlik, hatda olaryň saç boýama makiýažlaryna garyşmaklyk. Bu näme diýmek? Eýsem, erkinligi alnan, sözde bolsa aýal-gyzlaryny hormatlaýan ýaly edip görkezmek, ýurt daşyny türkmen milli eşiklerine öwünýär. Ine şuňa Samimysizlik diýilýär ýa-da galp ýasama fasaddyr. Indi şunça kemsitmelerden soň biz bu biziň baýramymyz diýip bilerismi? Ýok. Eziz zenanlarymyz, biz bular ýaly kemsitmelere sessiz galmaly däldiris. Dile getirmeli, göreşmeli we erkinligimizi öz elimize almaly. Sag boluň sözümi bitirdim. Gaty gaty gowy zatlar aýyp geçdiňiz köp köp sag boluň Jennet hanym siziňem baýramyňyz gutly bolsun. Aziz kardeş size söz bereýin. Aziz mikrofonyň öçürildi. Çykdy. Işi barmy diýýär. Ine, şu ýerde ýaňa Jennet hanym aýdyp geçdi. 129 zenanyň iş haklary, koşullaryny gowulaşdyrmagy üçin talap edip protest edenler üçin ýakyp öldürdiler diýdi. Öz haklaryny sorap çykanlary üçin. Şu 8 mart hem şunuň üçin işçi güni zenanlaryň halkara Bütün dünýä halkara güni belläp geçilýär. Ine şu ýerde taryhda şunuň ýaly zenanlar ýaňa oguz zenanlaryny okap geçdim. Ine şu ýerde ine bütün dünýä ýa halkara şu güýçli zenanlar bolan şulary hem okap geçin. Güýçli zenanlar her jemgyýetiň direýi bolup durýar. Batyrlygy, tutanýerliligi we durmuşyň ähli ugurlarynda ajaýyp çykyşlary bilen dünýäni gowulaşdyrmak üçin göreşýärler. Taryhda we häzirki döwürde yz galdyran güýçli zenanlaryň käbir mysallary. Meri Kýuri, ylmy dünýädäki ylmy dünýädäki düýbüni tutujy işleri üçin Nobel baýragyny alan ilkinji zenan alym. Malala Auzufzaýi, parahatçylyk boýunça Nobel baýragyny alan aktiwist, gyzlaryň bilim almak hukugyny ugrundaky göreşi üçin. Emelili Emeline Pankhurst, zenanlaryň saýlaw hukugy üçin göreşen feminist, lider we möhüm şahsyýet. Rossa Parks, afrika-amerikan watandaş hukuklary hereketiniň nyşany we adalat ugrunda batyrgaý çykyş eden aktiwist. Bu güýçli zenanlaryň ylham beriji hekaýalary dünýädäki sansyz aýal-gyzlary höweslendirmek we höweslendirmek çeşmesi bolmagyny dowam etdirýär. Ine, onda diýe haýran galdyrýan güçli zenanlar kimler? Ine, şu soraga men jogap berin. Güçli zenanlar, ine, bizler. Beş ýyldan bäri ine, göreşip gelýäs. Öz hak-hukuklarymyz üçin, çagalarymyz hukuklary üçin. Milli halas ediş komitetiniň agzalary, zenan agzalary. Ine şulara men güçli zenanlar diýýän. Gijemizi gündiz edip. Şu ýerde işimizden wagt aýryp, ine şu ekrana çykyp, ýaşanlarymyzy, hak-hukuklarymyzy aýdyp berýäs. Göreşip otyrys. Öňümizde näme garaşýanynam bilýäs, näme boljagynam bilýäs. Şondaýam yza çekilmek ýok diýip öňe gidýäs. Ine şu meniň bildiğim ine şu hazir ine çykyş edýän ýüzi açyk, ýüzi ýapyk meniň kärdeşlerim ine şular güýçli zenanlar. Köp köp sag boluň. Sizler üçin köp minnetdar sizlerden we sizleriň öňüňizde baş eýýän güýçli zenanlar. Söz aljaklaryňyz barmy ýene? Indi men eğer söz aljagyňyz bolmasa, aha, buyurun. Bir minut. Ýene ýalňyş düşünmäň-de. Siziň hazir e, biz işimizden aýryp diýdiňiz, men şo ýerini e, ýalňyş göremen, e, şeýle ýalňyş göremen. Işimizden aýryp diýseňiz, hamala özümiz şu işi saýlap gelen ýaly düşünjeye geledi-de. Şeýle diýelim. Hakyky Häzirlikçe manysynda mejbur. Häzirlikçe mejbur diýelim. Mejbur düşündim. az bize işlemekde. Hawa, emma şuny ýaňky nesillerimiz dogry düşünmesi üçin şeýle aýtsak dogry geledi-de, olara hem ýetirip bildigimiz bolady şu düşünjäni. Gulçulygymyzdan, bizi ugradylan gul gulçulygymyzdan wagt aýyryp çykyp şu işlere otyrys diýsek has dogry bolady we gelejekki nesillerimiz şu aldawlara, şu gulçulyklara iterilmezligi üçin öňüne goýlan badak bolsa-da şuňa aşyp geçmesi üçin diýip aýdanda. Biziň saýlap gelen işimiz däl, bizi aldaw ýollary bilen gysylyp çykaryp ugradyldyk. Bir zenanlar däl, biz erkekler hem gulçulykda. Şu gulçulygymyzdan aýryp şu işleri edip otyrys. Sag boluň. Hawa. Gulçulykda gulçulykda dediňiz dogry belläp geçdiňiz. Geljekki nesillerimizi gulçulyga taýýarlamaly däl. Öz watanymyzda hyzmat etmeli. Indi şu ýerde bütin dünýäniň diýä häzirki wagtda zenanlaryň köp kynçylyklara duçar bolýarlar. Ine käbir möhüm kynçylyklar diýä. Jyns esasy zorluk. Zenanlar fiziki, jynsy we psihologik zorluga sezewar bolýarlar. Zorlugyň bu görnüşi çaknyşyk we tebigy betbagtçylyklar ýaly adatdan daşary ýagdaýlarda hasam güýçlenýär. Saglyk hyzmatlary. Zenanlar saglyk hyzmatlaryndan girmekde hyzmatlaryna girmekde dürli päsgelçilikler bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Bu ýagdaý köpeliş saglygy goraýyş hyzmatlarynda has aýdyň ýüze çykýar. Bilim elýeterlilik. Bütin dünýäde millionlarça gyz we ýaş aýal bilim almakdan mahrum bolýarlar. Syýasy wekilçiligiň bozulmagy. Syýasy karar bermek işlerinde zenanlar ýeterlik wekilçilik edilmeýär. Zenanlara ýeterlik wekilçilik edilmeýär. Bu zenanlar sesleriniň eşidilmegini we hukuklarynyň goralmagyny kynlaşdyrýar. Iýmit howpsuzlygy. Zenanlar azyk howpsuzlygy bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar we bu ýagdaý esasanam garyp ýerlerde ýüze çykýar. Bu kynçylyklar zenanlaryň jemgyýetçilik durmuşyna deň gatnaşmagyna päsgel berýär we jyns deňligi ugrundaky göreşi kynlaşdyrýar. Zenanlaryň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklaryny ýenip geçmek üçin jemgyýetiň habardarlygyny ýokarlandyrmaly we syýasatlary güýçlendirmeli. Güýçlendirmeli. Ine bizlerem hazir kärdeşlerimiz, zenan kärdeşlerimiz sag bolsun ine. Erkek kärdeşlerimiz şu zatlary edip otyrys. Ine şu dünýädäki kynçylyklary birem bizleriň Türkmenistanymyzda köp duş gelýäs bu zatlara, gaty köp duş gelýäs ýaňky okan zatlaryma. Zenan zenanlar tarapyndan şunuň ýaly zenanlara şunuň ýaly kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Aýal gyzlarymyz, gyz çagalarymyz köprägem. Ine ýaňy Jennet hanym şol okap geçdi. Gyz çagalar nähili mekdeplerde nähili peske näme edýärler? Abraýyny düşürýärler. Ine şu zatlar üçin bizler ine ekrana çykyp şu zatlary aýdyp berýäs. Haklarymyz üçin göreşip otyrys. Barmy söz aljagyňyz? Öňler bize Türkmenistanyň içinde wagty bilmedik. Sekizinji mart ýaňy başda aýdyp geçdim. Gaty bir dabaraly şekilde biri-birimize sowgat alyp gutlaýadyk. Ýöne häzir bu zatlar okaýas, taryhyny taryhyny okaýas. Şu aýal gyzlaryň bütün dünýäde aýal gyzlaryň çekýän gynçylyklaryny okap, ýüzbe-ýüz bolýan gynçylyklaryny okap gaty gynandyryjy. Bu gynançlyklardan, bu kynçylyklardan ýeňip geçmeli. Ildeşler. Ýeňip geçmeli muny. Munuň ýaly ýaşaýyş, ýaşaýyş däl. Birileri bizeriň bizeriň hakymyzy, çagalarymyzyň, neslimiziň haklary bilen keýp edip ýaşap ýörler. Gezip, tozup. Ýöne biz nähili edip çagalarymyzdan, maşgalamyzdan aýra düşüp, kynçylyk çekip ýörüs. Bunlara ýol bermeli däl. Bu topraklar baýlyklar Watanymyz bizleriň neslimiziň neslimiz bizleriň neslimiz eýesi bolmaly bu zatlaryň. Barmy soň söz aljagyňyz bolmasa şu ýerden tamamlaly. Bolýar. Mähriban eziz zenanlar, Türkmenistanyň, türkmen ilimiň zenanlary. Ýene bir gezek sekizinji martyňyz bilen gutlaýan. Ýatlama günüňiz bilen gutlaýan. Işçi zenanlar, baýramyňyz gutly bolsun. Geleniňiz üçinem ildeşler, kärdeşler hemmeňizem sag boluň. Indiki gepleşikde görüşeris.